Türkmenabad şäheri täze ýyl bayramçylygyna taýýarlanýar. Şäheriň köçeleri bedelýär, timarlanýar, täze ýyl arçalary dikilýär. Bu aralykda şäher ýaşaýjylary gündelik aladalarynyň üstüne aýlyklaryny hem pensiýalaryny naqdlaşdyryp bilmän kösenýär. Bankomatlarda ýene-de naqd pul ýetmezçiligi döredi nowatlar birnäçe güne çekýär we pul almak isleýänler nowaty öňünden ýazylýar. Liwap vilayatynyň merkeziniň ýol başçylary täze ýyla taýýarlyk işlerine ünsüni hasam artdyrdylar. Şäheriň dürli ýerlerinde hökümet binalarynyň öňünde täze ýyl arçalary oturdylýar we köçeler elektrik bedegleri bilen bedelýär. Şäheriň ýaşaýjylary hem bayramçylyga taýýarlanýar. Köpçülik sowgat bayramçylyk saçagyna azyk satyn almak üçin aýlyklaryny, pensiýalaryny we täkşitlan pullaryny naqdlaşdyrmak maksady bilen öňünden bankomatlara gyssandy. Emma pulun ýene-de ýokdugyny bilip galdy. Habarçylaryň sözlerine görä, häzirki wagtda Türkmenabadda diňe banklardaky bankomatlarda pul bolýar. Merkezi bank puly diňe bank şahamçylaryna çäkli mukdarda paýlaýar. Bank kartlaryndan alyp bolýan puluň möçberi ujypsyz. Bir gezekde diňe 800 manada çenli pul çekip bolýar. Plastik kartoçkalardan pul çykarmak mümkinçiligine eýe bolmak üçin garaşylýan wagty hem birnäçe güne çenli dowam edýär. Nowata ýazylmak isleýänler bir gün öňünden sanawlara ýazylýar we ertesi gün ýerden baryp bardygyny subut etmeli bolýar. Habarçylar pul almak üçin düzülýän sanawlara ýazylmagyň nowatynyň hem bardygyny we onuň birnäçe sagada çekkenligini aýdýarlar. Ertesi gün sanawdaky adamlar ýene baryp nowatyny tasdiklamaly bolýarlar we soň bankomatdan pul almak üçin günüň dowamında garaşýarlar. Ençime sagatlap garaşyp duran adamlaryň nowatynyň ýetmegi olaryň pul alyp biljekdigini kepillendirmeýär. Sebebi bankomatlarda pul çalt gutarýar. Orta hatap bilen her bankyň öňünde 400 töweregi adam ýygnanýar. Şolardan diňe 150 adama pul ýetýär. Şeýlelikde Türkmenabadyň ýaşaýjylary 800 manat almak üçin birnäçe günläp şäher banklarynyň gapysyny kakýarlar we günlerini nowatlarda durup geçirýärler. Öňki ýyllardan tapawutlykda şu ýyl Türkmenabadyň bazarlarynda bayramçylygyň öňünden subsidiýerlenen bahalardan satylýan azyk önümleri hem göze ilmeýär. Pulsuzlyk bayramçylygyň öňünde hasam agyr duýulýar. Türkmenistanda ilatyň bir böleginiň girdeji çeşmesi düýpden ýok bolsa beýleki bir bölegi ýagny işleýänler hem pensiýadakylar öz aýlyklaryny hem pensiýalaryny köplenç alyp bilmeýärler. Pul bolan halatynda da azyk önümleriniň gytçylygy bayramçylyga taýýarlygy kynlaşdyrýar. Türkmenistanda bankomatlardaky naqd pul ýetmezçiligi problemasy 3 ýyla golay wagt bäri dowam edýär we ol azyk ýetmezçiligi bilen bir wagtda ýüze çykdy. Bu döwürde ilatyň jaý hojalyk hyzmatlary üçin ýeňillikler ýatyryldy. Köpçülikleýin iş orunlary azaldyldy we azyk paýlarynyň ilata satylmagyna çäklendirmeler girdildi. Koronavirus pandemiýasy bar bolan problemalary hasam güýçlendirdi. Köpçülikleýin işsizlik aýlyklaryň, pensiýalaryň we kömek pullarynyň gejikdirilmegi, bahalaryň ýokurlanmagy ilatyň sosial meselelerini agyrlaşdyrdy we raýatlaryň ýaşaýyş derejesiniň düýp göterip beselmegine sebäp boldy. Ýurdun ýolbaşçylary ykdysady krizisy ikrar etmeýärler, ilatyň problemalary barada düşündiriş bermeýärler. Şol bir wagtyň özünde de ilatyň azyk nowatlaryna durmagyny gadagyn etmek we nägile bolýandary ýygyrlamak görnüşinde ilata basyş etmek ýaly hereketler arkaly krizisiň bardygyny gytaklaýyn tasdiklärler. Emma soňky aýlarda Türkmen hökümeti krizise garşy käbir resmi çäreleri agzap başlady. 3-nji dekabrda Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow öz ogly premier ministriň orunbasary Serdar Berdimuhammedow tarapyndan hödürlenen krizise garşy maksatnamany tasdiklady. Ondan öň noýabr aýynda vice-premier Serdar Berdimuhammedow ýurdun ykdysady ösüşi üçin maksatnama taýýarlamak we büdjet girdejilerini ýokurlandyrmak, şeýle hem goşmaça maliýe çeşmelerini gözlemek tapşyryldy.